Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomaşaçıları. Atavatan TV'de faylanan xabarlar. Xabarımızın 2023 yılın 28 dekabrına qıfanına. Türk deputatı Türkmen-Türk qatnaşıqları oqqulunu ötüşe eder. Türkiye dünyasının kinematograflarının genişi dörüdürlü. Türkmenistan aviakompaniyası Abu Dhabi, Milan ve Ho Chi Minh şehirlerine uçup başlar. Dünya çempiyonu olan Turganlar Toyota Fortuner kısımlı avtomobil bilen silahlan niyalı xabarları size yetiriyarız. Hormatly tamaşaçılarımız, gelin bolsa xabarlarımız bilen xas kengişleyin tanış bolalım. Türk deputatı Türkmen-Türk qatnaşıqları oqqulunu ötüşe eder. Türkiye Devletlerin Parlament Ansambleyasının yaş parlamentarlar toparının başlığı hemde Adalet ve Ösüş Partiyasının Nevşehir boyunca deputatı Emre Çalışkan paytaxtımız Aşgabat'ta geçirilen Arkada Ferdarlı Bahtiyar Yaşlar yılına bağışlanan Halkara Ilmi Amal Maslahada ve sergisine katnaştı. Türkiye'li deputat serginin çaklarına veren beyanatında Türkmen tarafının çaklığı boyunca şeyle acayip çare katnaşanlıklarını bellep, iki yurdun devlet başkanlarının tağallaları bilen Türkmenistan bilen Türkiye'nin arasında qatnaşıqların oqqunu ötüşe eye bolýanlygyny bellädi. İki yurdun arasında tarih ve medeni umumlukların bardığını bellen Emre Çalışkan, devletlerin arasındaki qatnaşıqları xafı yuqarı derecelere çıkarmak için yaş parlament vekillerine hem ulu işlerin düşýänligini ma'lum etdi. Türkiye'nin kampanyalarının qatnaşmağına Türkmenistan'ın 50 milyar dolardan gowrak patriotçılık işlerinin yerine yetirilenligini bellen Türk deputatı, Türkiye'de 15.000 töweregi Türkmen talebinin bilim alýanlygyny ve gelecekte qatnaşyklary ösürmek uğruna ulu mümkinçiliklerinin bardygyny bellädi. Türkiye Devletlerin Parlament Ansambleyasının vekili Çalışkan Türkmenistan'ın Türkiye Devletlerin guramasının hemde Türkiye Devletlerin Parlament Ansambleyasının dolu hukuklu agzasy bolmagyny arzu edýändiklerini bellek geçti. Türkiye dünyasının kinematograflarının genişi dörüdürlü. Türksoy Halkara Guramasının başlangıcı bilen Daşkent şehirine Türkiye dünyasının kinematograflarının genişi dörüdürlü. Dörüdücülerin yığınlığına Türkiye devletlerin kino fenotypynyň yol başçıları katnaştı. Bu duşuğa Azerbaycan'ın kino agentliğinin başlığı Orhan Fikret Oğlu, Kazak Film Birleşiginiň yol başçısı Azamat Satybaldy, Özbekistan kinematograflar agentliğinin başlığı Firdavas Abduhalikov, Türkiye'nin kinematograflar müdürlüğünün baş müdiri Erkin Yılmazot, Kırgızistan'ın kinematografiya bölümünün direktörü Akjol Bekpulotov ve Türksoy Guramasının kinematografiya boyunca vekili Salim Ezer katnaştı. Bu birleşik Türkiye dünyasının kinematografiya fenotypyny canlandırmak, bilelikdäki film taslamalarını täze filmlerin bilelikdäki önümlerini döretmek, şeýle hem iň gowy filmleri halk arasına çıkarmak ve Türkiye dünyasının filmleri için bitew film paylaş ulgamyny döretmek için döredildi. İleri tutulyan uğurların biri hökmünde Qorkudata Halkara Film Festivalining derejesini dünya standartlarına çıkarmak bellenildi. Gelecekte Türkiye dünyasının kino akademiýasyny döretmek hem gözöňde tutulýar. Bu Türkiye halkynyň bilelikdäki kino taslamalarını durmuşa geçirmek için meydança awurlar. Türkmenistan aviakompaniyasy Abu Dhabi, Milan ve Ho Chi Minh şäherlerine uçup başlar. Türkmenistan aviakompaniyasy 2024 ýylda öwünün uçar gatnawlarynyň geografiýasyny giňeldip, hyzmat ediň toruny giňeldir. Türkmenistan aviakompaniyasy 2024 ýylyň 5 ýanwaryna Aşgabat Abu Dhabi, 5 martda Aşgabat Ho Chi Minh, 6 martda Aşgabat Milan uğurlary boýunça täze 3 uğurda gatnawlary täzeden dikiljekdigini bellädi. Bu maglumaty ýaýradýan Aeroroutes kompaniyasy tutuş dünýädäki aviakompaniýalarynyň rejesini we torlaryny täzelep durýan ýürüteleşdirilen kompaniýadyr. Bu kompaniýanyň berýän maglumatyna görä täze gatnawlar barada şeýle maglumat berilýär. Aşgabat Abu Dhabi 2024 ýylyň 5 ýanwary hepdede bir gebek Boeing 737-700 kısımlı uçar bilen gatnawlaryny amala aşyrar. Aşgabat Ho Chi Minh 2024 ýylyň 5 marty hepdede 2 gebek Boeing 777-200 kısımlı uçar bilen gatnawlar ýola goýular. Aşgabat Milan 2024 ýylyň 6 marty hepdede bir gebek Boeing 777-200 kısımlı uçar bilen gatnawlar ýerine ýetirilýär. Ozal hem habar berişimiz ýaly Türkmenistan aviakompaniyasy 15 dekabrda Aşgabat Moskwa Aşgabat uğur boýunça gatnawny täzeden ýola goýdy. Bundan başga da Boeing 777-300 kısımlı uçar bilen 2023 ýylyň 22 dekabry Aşgabat Bangkok uğur boýunça gatnawlar ýerine ýetirilip başlandy. Dünya çempiyonu bolan Turganlar Toyota Fortuner kısımlı avtomobil bilen silahlandy. Şu gün paýtagtymyzyň Sowda Senagat Edarasyna Arkada Ferdarly Bahtiyar Yaşlar ýylyna bagşlanan Halkara Ilmi Amaly Maslahady we sergisi geçirildi. Şol halkara forumyň çäklaryny şu ýylyň 23-28 noýabryna
Paytaxtımız Aşgabatda geçirilen kuraş boyunca 14. Dünya Çempionatında yenici olan Türkmen türgenlerini fiilallamak davarası valle. Vatan haberler gepleşiginde bellenip geçilişiyali Türkmenistan'ın prezidentinin gol çeken degişli resmi namalarına layıklıkta Türkmen türgenlerini halkara yarışa tayarlayan tälimçiler, pelvanlarımı ve dünya çempionatına tayarlayan tälimçiler Dörtgulu Tejenif bilen Şirin Kubayeva Türkmenistan'ın at qazanan tälimçisi diyen hormatly at taqıllı hemde Toyota Camry avtologu bilen fiilaglandy. Şeýlekim bu dünya çempionatynda altın medal qazanan Türkmen türgenleri Dinara Rozukulova, Maria Lohova ve Pavla Kulov, Sabina Kadirova hemde Dayanç Omirov 2023-nji ýyly öndürilen Toyota Fortuner seri 5 qatymly döwrebap avtomobil bilen fiilaglandylar. Bugünkü davarada kuraş boýunça dünya çempionatynyň gahramanlaryna gowşurylan şater paýlary we daqylan hormatly atlar ýaş türgenleri täze üstünliklere ruhlandyrdy. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda we ýetirmek bilen habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýlekem saýtymyzdan Arkada futbol klubuna Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan awtobus towgat edildi. Rus aýdymça Türkmenistanyň at qazanan artisti diýen hormatly at taqylly ýaly başga da köp sanly habarlarymyzy Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatantürkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimizin indiki fanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.